Men adım Murat. Yıllar boyu erwedi işler bilen meşgul bolup keldim. Ýalňyşlyklardan dolu bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginen habarsy geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömüdiň töweregini näkpeşiklerim, agaçlaryň hakyny ýerlenmedi. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýygy ýüzlerçe hakyny ýer adamdan men galanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýazyna başlanandan geçeren wakalamdan soň äkli zat ýetgedi. Äkli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüği başga adamdym. Boynumdaky kul haklaryndan halas bolmagy, edeniyet mislemden aklanmagy, anha şo günden ýüregimi dugdum. Indi tanayan adamdan äkliniň menden arady bolmagyny tilýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe. Çiçek. Çiçek. Ey Allah'ım mağa güýç ber. Dözgeler ýaly sabır kanagat ber. Eden etmişlerimin adarını çekýänliň hatyratyny görüp çydap bilmegim, gören zatlarymy özgertmegim üçin pursat ber ey Allah'ım. Pursat ber ey Allah'ım. Amin. Bol ya. Hani başlaýaly gulçugum? Bismillahirrahmanirrahim. Berekella ogulçugum, waq balyçygym. Murat dayı ağladın mı? Yok. Göz ýaş gowy zatdyr oglum. Ýüregiňi ýumşadyr. Çiçek. Çiçek kim? Öňkü adaglym.
Açın kapını. Näme bolýar? Oğurluk hakda havar gelip koştu. Oho sizin yollaşyňyz haçan meni giderlemezdi o ýerge? Ýene näme edenmişim? Senler, melek ýalňyz. Ejemmi? Hawa. Nähil bolýar? Nähil bolýar? Teredin terkerdem. Ejem ömründe ýeki haram lukmanym agyny atyp gören adam däle. Men näde durust döwrün dedi. Ne getiren pulumy, ne de zadymy öýe saldy. Marat, otur oğlum. Melek hanım, ilki şikayet şenning dälin, soň görberer. Şol aýaly gözüme görkezmäň terkerdem. Oň merkini berjegime söz berýän. Marat, bennetinden gorkan topulur. Allah'tan gorkan sabır eder oğlum. Otur häzir. Baş üstüne. Serkerdem, size ananyp bilemok. Ogryň birini öňüňize geçirip gürleşip otyrsyňyz. Bolmasa çay, kofe getirdäýelin. Hanım, hani köşeşiň geçinde aýdym. Näme bir adamy ogur diýip günäkar demek şeýle aňsatmy. Onda da Melek hanım. Görüňe hädiram hanım diýäňiz. Hanım, size oturuň diýildi. Yer bolýa, sizde delil barmy? Yok, ýöne bilýän. Bul aýal howulhary öýden çykyp gitdi. İşleriňem ýarsyny taşlap gitdi. Soňam dümörretlerden jırlam ýitirim boldy. Men gidemde siz ýatylýan otoňyzdadyňyz. Dümeretlen zırlaňyzam eliňizde edi. Yalan. Gaýdýanlaryňyň hiç bir deliller ahry. Belki bir ýerde gaçyransyňyz ýa başga bir zat bolandyr. Öýer ho. Sen kimmisin? Turan, düzgün bolýan Turan. Çekilli şeýle ýöre. Ýöre diýen. Bizim öýümizin töweregini köp görnýär. Garaň görkezäýmegin, keçeň olaýynda döweräýmän. Eşek meni söýýän bolýar, bu gok näme? Sen kül eder. Boş bolun. Taýagy ýazyn gelýän. Hem bolun. Sen ölür. Kesetiňi. Kedin kesýän. Men gyýdyganym. Men gyýdyganym gymmatlydyr. Ha, inni sowatlaňam şoňa görä saýlamaly bordun giýew. Kutlu bolsun. Allah bahtını versin. Metir, ýoş diýilýär. Tesiňi çykmasyn. Olaň düşündirsin alyň. Terkerdem teret. Bu adam men gyýdygorma la hatda kulun sogurur. Näme diýjek bolaň düşündirsin diýýärdiň. Geriň çelik, hani? Sen emmir. Ýöre, hani ýöre. Hiýrak ýöre. Hasap bermeli ortam. Bu ýerler gaty garjaşdy. Ejeň alla öýüňe dakit. Bu gok almagalyň içinde näme işi bar görgün? Ýöne terkerdem. Barmak iýidi gözlew beýleki ýaly işler bar. Olar soň çöder. Beýderek gere gynanmasyn görgüli. Ýaşy bu meselem tökmetdigini näde bilip bolar? Netijede ejem şu hasyny galdy. Inne saňa ýagşylygym ýarany ogu. Hani bol tiýdirek. Bolmasa ejeň ýerine öýüňde kyryn gadamady. Hani? Dağry ýalkap terkerdem. Dağry ýalkap. Bu iş bir ýerde gutaran näl reşdiýäňmi? Bu işden netije çykmagaly da barmy? Çıkaýsa da bir sebäp bardyr. Adamlar zulüm etse de takdir adalet bilenler oğlum. Bu nägil sebäp neje? Bu ýaly näde bir hikmet? Çiçeğin doğanını gördüm bölümde. Cemil'i gördüm. Gürleşdinmi? Yok lan näde gürleşeýin? Ondan ol bir hep dälik ketdinmi? Kakazy näme işledik he? Görüli yaran okdy. Beýle dälije. O nähil dälli. O dermansy derdi uçurady oğlum. Yaşasa 3 ay yaşar diýediler. Lukmanlar aýdypdyrlar. Ýalňyş anyklapdyrlar. Ferhat, Allah'ın işini.
Sen yüzüğü son için taşladın ha. On öyü, pulu, bahar, çiçeğe kalacaktı. Yok Ececan himmetler. Cemilem ma. Bolya miras işi yatışan son. Yüzüğü dönüp gittim. Vah Murat, vah. Munça zaten edip qarım qatım edip bildin. Belki Allah qızdırmışa çıkayınırda. Ece. Sen dükana gidip bilmedin mi? Yağdayan kovdura. Yeri gidiver. Allah kömek etsin oğlum. Allah can Murat'ımı sıratıl müstakimden ayırma. Tuğrana aydın doğumdan da sırakta olsun. Çiçek durmuşa çık ya, isteyenin maydan mı? Durmuşa çık ya. Terkerdäm aýtsam, seni yene gadam adadı kar, han ura. Yörüň. Gözüň aydın Tuğran olsun. Ta bolun. Yaxşı dämi? Çeçek. Yaxşım. Gaty gynanýa. Gynanma. Gynansaň menem dözmen. Olar rady edip bilmek Turan. Bulan zatlary derarly meni ejem ýetirdim. Seňem kakyň aradan çykdy. Olaň hiç ýerine sen günahın ýok. Onu sen derle ejem goýnalmaly. Ýöne alanok, almadam. Feke değil bolu çeçek, feke değil. Köp saatlar yitirdik. Ýöne seni nide görmedim. Indiden soňa bir de görmen. Hosarlaň men ýüzümem görmek islenok. Wagşo Murat diýilen kelatan elime ördüşdi. Men gideýin. Çeçek, men sana kän gedek aýtdym, ýene aýdýan. Ikimiz kaçaly. Çiçek. Çiçek. Näme gerek? Bu näme ululugyny bilýän. Sen menden hakyň köýenden bilýän. Meni gaýrat etdi bagyşla. Näme diýseň edeýin. Meni bagyşladaň bolýar. Gaty köp hasrat çekdim, gaty köp. Çiçek. Seni bağışlap bilmem. Yok, men başarman. Murat! Murat! Bärde näme işiň bar? Koça seni gözläp ýör. Ejeň ýagda yer. Näme? Garaş maňa, Murat! Murat! Aýdy berin gelek hanım. Oğulaşdyňyzmy? Yaxşı, yaxşı. Hudaýa şükür. İrden derman malmagy ýatdan çykaraýpdyryn. Başym aýlanaýdy. Ece. Ece sana näme boldy? Tur derrew hasanaga deli. Näme hasahana soglum? Maňa hiç zatam bolanok. Ejeň nögne salanga seret, Murat. Sona gıydym. Gaty gorkdum Ece. Meşe pularla uşadyk gel. Aljalara gaýtary bermege zat ýok. Hany bar? Ýöne men gaty ýadadım. Öz peýdan bolsa ha ýadymany bilen ok. Gideýin men. Yer Ece tur. Seni öýe gideýin. Biraz diýençiňa. Hany ýör. İşin Allah'ın orsun İbrahim ağa. Sağ bolun belek taýdy. Allah şifa bersin. Sağ bolun.
Näme bol Zeynep dogan? Bolmasy bir iş boldymy? Nedir hanım can etdi. Näme olany melek daýda has gowul ýandyr. Oňsa oturanyňda näçe ýyl bol Zeynep dogan? Haýyp dämi? Näme üçin ol aýalyň sözünden ýa? Men hiç kimi sözüne dönanama. Bu işten kelläňden çykanlar. Gürgül haça gidýäni begenip ýördi. Oğlum meni iyi verer diýerdi. Kim bilýär nämeler gopardyň? Zeynep, besdir. Men näme edip etmenim Allah bilýändir. Galan biderek, tag bolany. Ýör Murat. Ece? Haja gitmek üçin işleýärdiňmi? Son görülüşür bolýarmy? Murat dayıcan, Efe? sen ýene aglaýanmy? Ýok. Ýeri seni öýe gir. Men seni taşlap gitjek däl. Efe hani men gitmeli. Murat dayı, Efe, men aglasam sen hemen goýup gitmezdiň. Nira barýan bolsaň men emek git. bugün näme daşary çykanyň, aýagyny görnüň. Ýeňem ýokmudy? Ýaňam bardy, şumada ýok. Jebat. Han şulara kömek et. Bolýa bardym. Durun. Goňşy golamy maskara bollyk Jemil. Gelin hani. Nebeyle çalt ýeňe bolulu. Başga näme boldun? Indi nikahyny wazasy ýok. Dogry 8 ýyl boldy. Ýene öňkü ýaly welaýata köçä taşlaryny şonu bek bilen. Al bakali. Bolýar. Ýeri çağılar. Bolýarmy? Betdir, hani. Onu barın o ýere. Barın geçin. Gara tüýüşün geç hani. Murat dayı mene marsam bolarmy? Bolýar. Hani. Bolun çağılar, bolun. Çiçek, Murat sen dälredingmi? şöyle diýsem boljak. Gayrat etde gitdi onu menen kakam bärde seni göräýdiler. Goýsunlar. Goýursunlar. Ýersinler. Sana hisat etmezler. Eýdet ýene men çekerim. 8 ýyl öňe ýüzügi taşlanymda näme boldy? Hatyraty özüň çekendirni öýdýärmi? Ýok. Men kösendim, men peserlim. Haş edýär. Onu günäm ýumagy ruhsat ber. Muň zatdy, muň üstünden ber Näme üçin zaýdy. beýtdiň? Näme üçin maňa ölenjek boldum? Men razy bolmasam sen näme üçin hosarlymy wada berip, olary ağladyň, soň näme üçin gaçyp gitdiň, näme üçin? Hamid daýym meni adem etmek üçin öýlendirjek bolany başta garşy çykdym. Ýöne soň kakyň näme saglanyny bilip, öz ýerine mülkü ýeri pul bardy. Bulan äklisi bir näçe aýdan saňa galjakdy. Ýagny maňa. Soňra kakyň näme saglanynyň ýalanlygyny bilenden soň
seni yerler yutsun. Näme dey? Maňa bir zatlar dey. Düzedip bolmajak ýalňyşlyk ýokdur. Nikadan ýüze uran ýeketek çatynjalar bizden çeçe. Beýle ýagdaýlar köp bolýar. Soň iki tarapym öz bagtyny tapýar. Ondan ondan näre näçe ýyl geçdi. Bir mahal ýatan çykaraýym ala. Sen üçin ähli zat gülýäli. Başyň alyp gideningden soň men barada şeýle bir gurrunlar ýaýratdylar. Hiç kim gözüne teredip bilmedim. Ejem udakçy tap bilmän aradan çykdy. Bir ýyldan soň halyan ýigdim bilen durmuş gurmak isledim. Ýöne bu gede moň hosarlar garşy çykdy. Gyýkylyp ulağa gidip kakaty yaraman aradan çykdy. Eje sen meni ýigrenýe. Häzirem kakam ýaly adama dor bilen durmuşa çykarýarlar. Men alajym ýok. Onno fagy bolum. Bolýar, ürtmäge da salamaýdym. Çiçek. Çiçek. Oğluň hatagyny sorajak bolýar diýär. Nämen gazap Cemil? Bütün akşam ağzını burnunu kül ettim. Çiçek. Näme? Siz nähil utançdyn maşgal ekeniňi dogan çiçek diýilýän oglumda näme gantama? Ärmi öldürdi, başga näme gerekkä? Diýjek senin bilip geplet hacıyda dayda. Ýaşul adam tiýleňi bil, göwnüňe degäýmäýin. Äriň öz aşalyny öldü. Gaýnatam hasratdan ýaňa aradan çykdy. Turan kakatyn horlamady golan bolsa heniz menne ýaşap bererdi. Sen uýan utançdy. O näli utançdyk? Bilýän närsä o? Ýerde näme bolýar? Teret Dawud bey. Gyýdyňyzyň ýagdaýyny bilet. Öň näme sebäpden ýüzüň taşlanyp gidilerini kim bilýär? Teki bilbärti we gep düşündirip bilmedim. Gyýdyň men gelinim bolar öýtmegin. Düşündiňmi? Gelinim bolmaz. Çeçegini durmuşa çykýa. Sen tümüklüğüne yeter öýtme. Durmuş gursakda şuňa sen näme işläpdir? Indi oňa kim beretsin? Hacıyda dayda. Ýejetine soň kakatynymy? Ulagat. Ogluma golaýlaşma. Ata saklanjak bolun. Atasy? Ogluma golaýlaşaýman, golaýyna baraýman. Aslında öýdüňde golaýlaşma. Murat, sen berde näme işläp ýördüň? Murat daýy. Gatagyrtdym. Diýmek, çeçek durmuşa çykmanyrda. Durmuşa çykmak peýlede dursun. Maşgalada da rahatlyk ýoğuňa töwerek taşda da. Ejede maradan çykypdyr. Günäýi işeden men. Jedafnam ol çekmeli bolupdyr. Ýöne Rüstem ağa. Ürsem ağa kim oglum? Rüstem ağa ulu oýlan ýeriň başlygy. Ol baran öýmeden gyýdyny öýlenýär. Şoň üçin muňa bir töper sowa diýberipdir. Gürleşip durkalar eşitdim. Ýagşy, başga bilen zadyň ýokmy? Gizejek içali. Bar. O näme-ke? Ýöne Rüstem ağa gaty garry diýerler. Çiçegim onu halamaýan eken. Ýöne Jemilen zorla berýärmiş. Berekella goço. Nire oglum? Siz naharlanyp ýerňeje, maňa garaşma. Agady, ýekeje men ol. Garaşda. Necim ağa? Bir jamynt Murat. Bordan ağam o, bolla. Ýekeje men diýdime? Köşeşde. Ey Hudaý. Eyho, bir adaga gelipdir. Agam näme habar? Gül ýaly. Otur çaýtar gaýyn. Ýok, necim ağa, tawar. Gysgaly işim bar. Senden bir zat sorajak. Telekeçiler mehellesinde Ürsem ağa den biri var diýerler. Tanaýanlarsın ha? Ha, tanıyan. O olur istemdir ol. Qartaşana adamdır. Telekeçilen ayağını ullokan bağdır urlayan ana şu yerde. Şeyle de gözün ilerle, ulu yerdirler. Tawar necim ağa. Murat, toğu edilmişim diýeşdik. Dukan beýle kim var diýerler. Ürseme gaty golaýlaşmagan, gaty erbet adamdır. Kumar oynamaga da gaty ýokdyr. Görşençak necim ağa. Sen ne hile adamay? Ha? Kemal Bey'in açarını nerede koydunuz? Nerede? Nerede? Gözle ýatagym, topor.
Aha ursam ağa. Ol açara näme bolsun? Bolýa Kemaljan. Men bulary gaty erbet ederin. Sen geçte öýde otur. Allah'ın hatırı için bolmasa uluğun aylaryny ayırdaryn. Yok, meniň işim köperçek bolma. Gowy men öz kömekçiýim çağırar. Bolmaz agat, olar gelmezler. Men özüm burada ederin. O gapy açylmasa men bulan bagyryny ederin. Eşdeýäňem ba aýdýanmy? Men tedwara. Men bulary. Men enteksidi. Bir düşünürüp bilem oğo, ey Allah'ım. Eşdeýäňem ba aýdýanmy? Kemal ağa? Men bir sal galjakdym. Häzir wagty däl dost. Özgüniň özüň bar. Oturdy, dostlar, oturdy, mene tapmadım. Eýgilipmi? Kömek gerekmi? Açarın yerde oyunlaryny men näme bileýin? Ýoga, ulaga çyp bilemok. Açarny ýitirdiňizmi? Bir minut ýol ber. Anılha, içinde kalıptır. Sen hıdara taha derdin de. Özlüğüm bolada men şunça wagtla baçyp bilmedim. Berekelli ataňa. Sen adyň näme? Mara, men burada sorajakdym. Torardyň, gara şädir. Bu ýerde bir kofe diýin, hani? Yeri, menem gidip Kemal bege habar bereýin. Bir sagat bäri öýde garaşýan rol. Özüň oňurmany geçenler. Kemal ağa. Aho, Kemal ağa. Gaýgyda real zat ýok. Açarlary tapdyk agaty. Gel ağam. Ýalňyş düşünipsiň sen. Geç ağamjan, geç. Atigi zağalymay. Hiç zat ýok ağamjan. Kemal ağam näme üçin dowul turýan agaty? Kemal ağa, buyurun agaty. Aýyp etme. Beýle bolsa näme üçin bir sagat ýar garaşdyrdyň? Ağam men ýalan sözdäme okşu dost açdy. Näde baçanam bolsa, bet niyet birine gabat gelsen bir mundda ulan ýem ýok eder. Diýmek kiwan dogry aýdýan ekenne. Sizin geliňiz gaty çalasyn. Menem nedire şu hölen ýanry diýdim. Bir jemlet agam düşünmediňiz. Dost. Bir jemlet. Dost. Gel lan Erik. Gel lan inim. Sen ýerini tapyp biler. Häzir Çavuş köşesinde bir dukanım bar. Barsaňyz ören şat bolar. Ýöne häzir gitmeli boljak soňam. Oho, Ferit. Häzir ilki sen men kägelersiň bolýarmy? Garaşýan, kofe içer. Bolýa, görçänçek. Özüň oňurmany geçenler, höýt seziňmir. Alo, nedire? Ýalňyja sen ogryň ogluny gördüm. Kemal. Bir zat aýtjak. Oy häzir. Sen ýene ýazyndan çykaranyň oýdypdym. Madam ýitirip bördüň. Aýal biýuna ýazgar ýandyň diýdim. Ýöne oň oglum ogry eken. Olary goýja bidiretmek gerek. Geri, men barýan. Ağam.
Men dilimden guda bolamyzdan soň kagylary bererinden söz çykdymy Jemil? Çıkanok ýöne. Oň ýönesi bolmaz. Men gyýda akitmän kagylary berjegim eňdeýänmi? Gyýdy Allahyň uly agam. Umar bergisi namus bergistir Jemil. Häzir men senden birden sorajak. Sen uýaňy oýun maşynyna eliňden alyrdyňmy ýa aldyrmadyň? Saňa diýen Jemil, jogap ber. Aldyrdım agam. Beýle bolsa öňňül çyňňylyň goý. Gyýdy berersiň, kagylary alarsyň. Köşe hiç zat yok. Kemalbek üç ketelli. İngalman giyiciktiripdir. Sen Kenya'da düşýänler ýyllap ýördüň eken. Şu ýerde bolmadyk bolsaň o görgüli Allah orasyn. Doğrusu ona bir zat düşünürüň diýip barpdym. Bu adamyň aýaly ejemi oglukda aýplar. Näme? Men zerarly etýän. Geçmişim ejemem ýüzi garetdi. Ýöne bu gedek ona ýol bermen. Ejeme haja gitmek üçin işleýär. Bular bolsa utanman. Melekdaýda haça gidýärmi? Gaty begendim. Bu şikayet uzağa çekse gidip bilmez. Meselen hadiyette ýyda şekerleri ýörerler. Kemalbek bilen gurlaşmakçy bolýan. Häzir gurlaşyp bilmersiň. Ol özüni bilen ok. Indi näme etsemkä? Allah'dan dile. Allah teň dualaryny kabul edýär. Utanmadın he? Kakan şu zirarlardan çıktı eşdiýänmi? Men şu gyýdy kapydan öýütalar öýdýänmi? Olaň paýyny goja berenlerin. Mundan meýle sen golaýyňa bir gelsinler göreyim. Sen näme etdiň? Ejeň hettin tanadandyr. Şol gyýdyňam, dogonnuňam. Eje, men çiçegi söýgän. Saňa da ahir gaýtjagym şu. Şo gyýda näme diýseň maňa diýdiňdir. Maňa diýdiň bolsa öýüdiňe diýdiňdir. Galandan öýüdiňmil. Gördüň meni şeytany. Innem enel ogluň arasyna girýär. Ýüzügi taşlap ýerine garaman gidiberdi. Namartay, yene senmi? Yene senmi? Bir zaman dinle. Sen gyýdy helak etdiň. Günen öýtmedigini düşündirmäne geldim. Goý hosarlaň bilen gurlaşaýyn. O ýerde näme bolýar köşegim? Innem gapa gelip dur enedi. Sen men oglumdan näme isleýän he? Ogluňy gaýgatýan bolsaňyz meni dinle. Başga gapa git, bar başga gapa. Ol ogasaň, o gyýdy tanaňyz ok. Asla tanaňyz ok. Başyna düşen işleri bileňiz ok. Näme bolsa şo bolsun. Ýür oglum. Ýanyşma bular ýala, gir serek. Hani ýür oglum, ýür diýen saňa. Ýür gir serek, gir diýdim gir. Nire var ya çiçek. Meni günüme goý agam. Oymon. Bizi il güne matkar edip bildin. Şu turan tamdığın yanına var yan ortaň. Ya başka bir iş kopar yan ortaň. Agam bettirinni. Mesela, bakım durmuşa çıkartan. Çykman. Mecbur eder. Etmersin. Ürsemağa tenem öldürmenim. Rüsemagy diýäniň kim garapçymy? Men oňa näme bergin bar? Men bergin ma. Meni helak eder. Ol düýün maňa açyk haýbat atdy. Ondan diýin maňa çalışan näme öýtýärmi? Ýöne bolan ok, näme deýin? Ol ağladan ok düşündiňmi? Näme bergisi?
Resmi kağıtlar var. Haramzady elinden veren o kağıtlar. Yine kumar oynadın yer ağam. Sen ne ahil doğan olyan, koy ver beni. Bu yerde näme bolýar? Çiçek. Çeçek? İstat olan o kaka. Çiçek gel bari. Kalka dur. Çiçek. Ahir ol gaty akıllanypdyr, başyny galdyrman bar ya. Akıllanman ettin gay. Adaglysa taşlandım, ödüne mahkar etdim aşgalatından. Şey diýseni. Çiçek. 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 Näme gerek? Meni günüme koy. Gel sana kömek edeyim. Bağış ediyen. Bana ruhsat ver. Belki bir zatlar başarar. Belki men Ağamın başlarım. rüftem diýilýän adama bergiti var eken. Meni şol derarly durmuşa çykarýar. Kumar oynapdyr, utulypdyr. Häzir resmi kagazlar şoň elimde. Bolýar ýaxşy. Olar sana getirip berer. Bir saatdan soň aşağıda selgäkde bol. Getirer. Kerem? Kerem, alga näme war közýärler? Kerem? Kerem? Kerem yok. Kerem? Dur. Dur diýen. Salamu aleyküm. Wa aleykum selam. Başlyk yerine mi? Taşykda gaty. Sen bar ber, men çay getireyim. Bolýar sag bolum. Agaty baş etdine. Canım sag bolsun. Bu surat kaçıptır. Bu näde kaçdyk ha? Göreyin. Çağalary. Bu yegenlerim ki. Öz çağalardy. Tüweleme ürtemagan owasyna düşürdükdir. Çağalary tuwelimi. Bu arada men şeýle goýaýyn. Bolýar. Alo. Fikret ağa, ýagdaýlar neçek? Agaty näçe wagtdyr bäri görşen bolanok? Neme elbetde, aýdýanyň näme? Seni adam şekilli mihman almak isleýän. Elbetde, Gyzylbalyk hökman Fikret ağa. Elbetde. Gyzylbalyk diýdimi? Hey, sen bolarmy? Ağa men geldim bolyn. Sen işlere öýdýän. Meni yine bir gedek gel ayarına. Sağ ol. Elbetde Fikret ağa. Ahla alat etmem. Hor agaty. Of, sana dağınan yana Murat. Näme üçin diýseni? İyi jağalyn nälerine? Task edipdim. Ne ettin? Onu haberde. Hakykatdanam ezer ogry ekeni. Murat, köp sağ ol. O Kerem değil mi? Allah'can,
Näme bolýar? Dur. Ol Tuğranyň ýegeni, ejellerim bärdedir, bizi görürler. O çağa alas durguň, o nägel gorkýar? Adaşypmydyr? Awa. Onu öýlerine gitdi. Onu özüň tapdym. Sen näme üçin akadem ok? Nähil olar? Men gat düşürdüm. Çiçek, näme üçin seni ejemde halanyga? Beli gurrun ýerden tapýan Keremjan. Sen barada erwet gurrun etýärler. Atamam sen sebäpli ölüpmüş. Şeýlemi? Yüzüňi taşlamak näme diýmek? Kerem sene gitmerat. Allah'ın hakkı üçün men çıdaman. Bu adamlar bilen hey yüz bolup, gep kurrun, goh etmän, gowny değişmän gurlaş gördüňmi? Ol aýal diňe ogly üçin gorkýar. Sen nähili adamlaryň bilse? Yer. Enesi, Kerem yok. O nire gitti ki? O çağa nerede? Ece! Kerem, oğlum. Vah oğulcuğum, nerede boldun sen? Meni çiçek tapdı. Sana näme gerek? Men Kerem ýoldan tapdym. Adaşan eken. Kulak as enesine yaranacak olup näme etjek? Doganjan, on bir direk yere garalaýaňyz. Bir ýerini ýadgarmaly bolsa meni ýadgaran. Sen kim bolarsyň? 8 ýyl mundan bolup geçen wakaň täwäkkäri. Adam Murat ýalňyz. Öňkü ogry diýseňden bolýar. Yalançy, humar var. Kim bolsaň şo bol. Haçan görsen gapymdan aýrylan oklo. Bilýärem Doganjan. Men uzak wagtlar tutsaxanada boldum. Ýöne aklyma aýlanmadym. Ýene etdim, ýene dykdylar. Köp kişiň hakyny ýedim. Şu doganam şolaň biri. Soňra kakanyň ekin ýeriniň bardygyny bildim. Üstüne kakam näse gam diýdiler. Bolýar diýdim. Bu gyýda öýlenip pul öçmörni ýedim. Soň kakanyň näse galyk ýalan bolup çykdy. Menem ýüdügi taşlap kaçtım. Üstüne beren sowgatlamam ýerine aljak boldum. Çeçegim dogany sowgatlary ýerine bermek istemedi. Harfy dünýä Cemil. Yok. Bir güni ýewaramda sowgatlary du. Şu dogan beren zatlaryň äklidini işigimiň öňüne goýup gidipdi. Haşet ýani inni onu günälime. Ýaşyl welin, men sen ýene bir hokka çykarmajagyny ýertel bileýin. Nähili aýtsam ka? Menin Allahdan gorkýar. Arkama kişiň hakyny alyp, hakyň huzuryna barmak. Näme bolsa şo bolsun. Adyny bir gezek tegmil düşdi. Inni her zat etseň aýrylmaz. Hani öýüň ogragy. Gaýdybam şu gapa gözüňdi käýmegin. Çiçek. Çiçek dur garaş. Çiçek. Agay sen bärde näme işläp ýörsiň? Tuğrany görmäne geldiňmi? Yok, Kerem adaşypdyrdy şonu. Şotaňa galypmy? Uğraýy. Neme ağamjan? Kağıdlaňy allyk. Al gör. Sen näme diýdiň ha? Näme etdiň? Bizi öldürjek bolýarmy? Bizi öldürjek bolýarmy? Cemil, ol adyma näet doganyňy berjek. Anha bergiňi berdim. Soň nähil bolar? Ol maşgalaly ahyry Cemil. Taňa näme gerek? Sen näçiň ha? Men ýalgyşym düzetmäne geldim. Ýagşy, bolýar. Onu bizi günümizde goý. Sen peýda bolmakan ähli adamyzy gülýärli. Bardady garmatym etdiň. Şu kağıdlar meselesini sen taparsın. Uya muňa laýyk däl Cemil. Sen edeniňe münasipmidi? Ugra. Ağam. Bir derek yere kelleme artma. Ağam goýber oğlumy. Yürü. Yürü ho, bir derek yere uğlama. Gir beri. Utanışsız. Sana gitme deyip näçe kadar aýtdym? Turan'ın ilanı geldi Näme gitme bolýar dedim. oğlum? Gyýdy näme edýän? Kakacan, hiç tat olan o. Beýtme oğlum, beýtme. Ey Allah'ım. Öynedik Gaydar. Ağlama gyýdym, ağlama. Men aydandan çıkmarsan, örtümağa durmuşa çıkarsan. Düşündün mü? Näme diýsem şona medersen. Eşdiýäňmi men diýennämmi? Eşdiýäňmi diýen? Çiçek.
Çiçek. Bu näme? Näme? O bir yere ne düştü? Goňşy ýadynyň çykaran rödmek derin. Çiçeğe küçük mi yağlığı? Çiçek bärik geldimi? O nerede? Näme niredi? Hamala Kerem tapıp getirenmiş. Ejeme yaranjak bolýar. Oğlum gitme. Ogy sana münasip däle. Onda maňa kim münasip ece? Taňa çiçek barada gurrun bererdim. Ýöne diňleýän gerek. Kulak as. Eger şo gyýdyň ýanyna gitseň, senden razy däldirin. Yavaş. Yavaş. Yavaş diyen gözü çok. Yavaş. Yavaş. Gözü çok. Yavaş diyen. Yavaş. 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 Näme etýäň sen? Näme üçin ýataň o? Häzir ýatjak. Bu it näme üçin beýle ýürýärkä? Aýr göreýin. Gidipdir. Yat. Kulak as. Eger şo gyýdyň ýanyna gitseň, senden razy däldirin. Olar men ýüzümi görese gelenok. Näme boldy? Sen nerden çykdyň? Turanmamka? Onu näme etjek? Ýok, bir ýerige gitdi. Sen zerarly enol ogul bir-birine düşman boldy.
Salamu aleykum. Erteden hayırlı olsun. Turan gelse Murat gelip gitti de. Onda bir amanatın var eken niwaýtana gayrat edinde. Men hyzyr çaýyş dukanyna bolýa dos Aýdar. Bolýa sag bolun. İşiňler bolsun. Sag bol. Şey deyip yollaşım bir adetine hastahana gidipdir. Onu Allah yalkasın. Dünyada her türlü adam mı? Çörek kadanayın neyip gelip öyün talayanam var. Yola tanamayan adam sana kömege algayanam. He, o ne hil bolly? Sen zümürretle zıncırın getiripdin ha. Vah hey, ne hil gowzatdy? Şeyle bolu da. Yönü yollaşım hasabını sorar. Ertirgin hayır. Men Kemal bege tanjym üçin gelipdim. Baş üstüne. Olaýalyň oğlu mı eken? Hoş geldiniz. Hastahanada näme? Kemal Bey size yukarıda garaşýar. Salam alik. Salam uyam. Bir zatlar garbanan saňda. Owa. Dermanlar ýokarky çekmededir. Ören odan eken. Onu ýerden çykdy. Ogurladyp da ahyry. Melek kanım oğurladı diýende merretiniz şumy? Dermanlaryň ýanyna duran eken. Şol aýalyň oğlu bolmadyk bolsa bu dermanlar ulanmaga pursat bolmazdy. Nedire? Zanjyryň bärde kene. Akylyňdan adaşypsyň öýdýän Muradynym. Hiç sowukda da bir köçede ýatarlarmy? Men şoňa münasip bagam. Murat, näme boldy? Ejeň meselesi çözülmedimi? Çözülenok. Alo. Näme? Häzir barýan. Çözülüpdir. Öwraýmaga. Şu gat bärde galsyn. Turanny bir adam gelse berersiň. Soň onu ödüm görer. Görýärmiň agaty? Men sorap sormanka mesele çözüläýändir. Menen tek tanaň zok. Men näbileýin o ýer dedigini gowy seretdimi men otak? Diýmek gowy gözlemeýänsiňizde. Barada Melek hanymyň gowunde degdiňiz. Şeyle boldy bolýyn, men ötünü soramaga taýýar. Melek hanım mundan beýlek men ýanymda işläp biler. Rekkel. Melek hanım öýüňiz görüň. Ýeteňiz töhmet atmakda iş goýdudy bilerdiňiz. Olam gerekkel. Enne gitsek bolarmy? Awala, elbetde. Öýüňiz görüň. Indi iş ýapyldy. Melek hanım bağışla görüň. Allah bagşlasın. Melek hanım, göýdüň aýdym. Taňry ýalkasyny gyýdym. Saňa sag bolaýtmagan tas ýadymdan çykarpdym. Ta olay daradat ýokra, diňe hak işi ýerde ýatmady. Ýöne men size bermeli zadym bardy. Vay. Gyýdym. Bu gatowadan eken. Netip bolsa haja gidersiňiz. Nesip bolsa gyýdym. Nesibe çekip gitsem Beytullah'da sen üçin dilek ederim. Ne hile akıllığı. Süyününe koşursun Hudayım. Amin. Yürü.
Niredeke o kağızlar. Seni helak ederin Cemil, helak ederin. Inni näme derkäm? Ýürü hiç bilner. Ürtüm ağa meni öldür. Ürtüm ağa, Kağızlar seni uğurladın mı? Resmi kağızlar nirede? şunun bilemem. Çekmeğinde saklaýadyn onu. Näme bolar Rüstem ağa? Kaka, bir zatlar di. Kağızlar meni däldigini aýtsana. O nämen kağızlar oğlum? Oğlum bana bergisi var Davud ağa. Gyýydyň alyp bilmesem tölemel zady has mojuk bolar. Düşünürdümmi käm diýen. Erteliden içinli wagt berýän. Pulu getirersiň. Rüstem'i adam ogly allap bilmez. Pulu getirersiň. Ötesini gyýdym getirersiň. Murat. Bu sen tapılmadın olmalı. Inni izin düzeltmelem ödün olardyň. Gidip ürteme men etdim diýerdiň. Men ogurladım diýmeli bolsaň. Bu kağızları oňa ödeliň bilen bererdiň. Maňa Murat gerekdi. Murat bir yere gitti. Siz kim borsunuz? Näme, bir dosty. Onda maňa degişli bir zat bolmaly. He, siz Turanmy? Turan? Hawa, men Turan. Alın. Biz sen Turan'ın nereden bileli? Men Turan diýip aýtdyma? Şu gün akşam 7'de demir yol menizeline çeçek. Çeçek, yetişime bir teret. Öňe diretsene daýy. Bolya, öňün etme çakıştık näme bolanmış? Al. Sağ ol. Ece, men dükana gidecek, akşam görüşürüz, bolyam. Nefip bolsa oğlum. Ece, Hudaýa şükür bu dertten adinlik. Alhamdulillah oğlum. Allah bil bağlan heyde yolluk alar Murat. Amanadyň eýesine oşurdyk. Ibrahim ağa, Turan geldi mi? Men Turan'dan deyip bira geldi olin, mene ananmadım. Ol Cemil. Näme? Öýümüziň öňünde bir adam gördük-a. Hawa? Saňa ýumruk salan. Şoda. Dükandan çykdy. Çakışdyk meni ýere ýykdy. Elinde de bukça bardy. Suna, çık dışarı. Suna dışarı çık. Dışarı çık. Çık. Maňa ýene haçan açanly ziýan etjek, ha? Gummol, gaýdyň kapydan ätläýmegin. Bolýa, onda saňa hatda näme ýazylanlygyny bilmek kyn düşer. Näme? Suna, dur. Näme Suna? Ulagaz, mesele gaçyçyn lakay. Bolýa Suna, gygyrmaly alekini. Ýydyňa dükanada barp bilersiň. Diýmek sözüňe ýydyň alýanda. Men kowaň okda. Hawa, howama. Otly mendeli, sagat 7-de. Ýöne hat Turana gowuşmada. Beýle gaty köp aglamy gyýdym, gözüňde ýaşyň kepedi. Men taşlama kaka. Meni ol adama berme. Ruhsat ber, gaçyp gideyim. Turan, Sen kimay, saňa näme gerek? wagta uradyk. Ýür. Nire?
Çiçeğin yanına ho. Çiçek, çiçek. Çiçek gitti. O ne ehli? Kaçtı mı? Ona men ruhsat berdim. Kalkı edenin ne mi? Ne edip beydip bildin? Oğlun hilal edecek olyan mı? Gıydımı satıp bilmen Cemil. Bunu öňrä pikirlenmelekenim. Yaxşı. Onu yetişen ödüm milyan. Nire gidenden milyan. Cemil. Cemil gıyda azar verme. Näme bar, näme gerek? Turan neylen kem akıl nirede? Turan näme etjek? Çiçek verdi mi? O men öýümüň işigine nätler öýtme. Turan jal sen uýandan bir ýem ýüze gurdy. Ulagat, gıydı gidleyen olsa. Ýok diýil ýataňa, ýok. Ýaňjaň etdi. Bir dost çağırdyr, bir näçe ýylyk başga şähere gidýän idi. Sen yana uqla ber. Duşuşup kaçıp gitdiýärler. Ähzady ölçerip döküpdirler. Turan şu yere barmaga men otly mendile barmagym dile. Bolmady erbet dolar. Vay. Alo, Ürtem ağa. Sana aýtman lazım bar ağam. Ağam kulak at. Häzir men gıydı almaga barýan. Bu zatlary sen näme üçin edýän? Şeýle ölmek islämok. O nähili? Boynumda şunça kişinin hakkı var ölsem. Halini çık olar. Allah'ın huzuruna bu işin hazağı vardı. Ana geldi. Çiçek. Çiçek! Nire! Çiçek. Ayrıl ondan. Ey adamı öz doğununa şeyli iş eder mi Cemil? Etmez. Sen yalı adama gelişen oğa. Koy görgürler gitsinler. Ayrıl ondan. Bu gowgany başymda salan sen. Innem gıydymy öýüň halat et. Halat et gıydymy. Çiçek! Çiçek! Dur diyen çiçek. Gel. Çiçek! Çiçek hanım oğur hancak. Sen bizden näme isleýän? Sen aýdýanyň näme? Hey şeýde ben bir gidi vermek bomy. Ürtem ağa, beytme. Elki meni atardan. Hay hay mertigit. Höwet bilen. Şu bolýan zatlaryň ählinden sebäpkär men. Hatda kagydlary çekmeden alanım men. Ýöne ogurlanmagynym bir surat gördüm. Allah ömür bersin. Üçüdem dağ ýaly ýigitler eken. Aýalyňam owada mı? Sen näme gana suwsadyňmy? Elki meni atardan. Gan hor bolarsyň. Sonra şunça adamdan geçebilsen gıydany bilersiň ursam ağa. Beýle dik düşdi bolsaň beýling mi körler? Men Allah'dan başga hiç kimden gorkamak. Bergisi barmy? Bolýa bergisini ödüm bereýin. Ol çekmelimi? Özüm çeker. Jogapkar gözleýärmi? Jogapkarym men. Hasaby menden sonra. Sen näme meselen bar? Meselem gaty ulursam ağa. Aýtsamam sen düşünmerdiň. Ýere häzir sen git. Bergi sen kim Murat beg? Sözüm men berýän Ürsem ağa.
Bermesem hasawan menden sonra verer. Sen bu zatları näme üçin etdiň Murat? Men senden razıyım Murat. Allah razı bolsun. Men çiçeğe köp yamanlyk etdim. Men ýöne bir oğrudum. Ağlawçydym. Humarwazdım. Siz ýaly adamdan we adyny pulny oğurladym. Humar oynadım. Adam yaraladım. Büyüğüne adamlara azar verdim. Olary ýoldan çykardım. Ýönesiz ömür boyu harama el uzatmadyk. Hiç kime azar vermedik. Oňat yürekli adamlar ahyry. Nädip bir-biriňizde beýle erwetlik edip bilýäňiz? Nädip beýdip köp göwüne edip bilýäňiz? Sana köp azar verdim gyzym. Bağışla gör meni. Aslında siz meni bağışlan. Men dogumlyk hereket eden bolsam belki bu zatlar bolmazdy. Meni bağışla jigit. Balam. Çiçek däde sen bağışladymy? Elhamdülillah bağışlady. Sen oňa köp ýamanlyk etdiňmi? Hawa. Ýöne erwetligi dogurdy. O nähili? Ulaga sefe. Yamanlyk hapazat ýalyr. Eliň görgedek bulaşdymy? Näme ýapyşsaň, şoňa ulaşar. Soňra o ýerdenem beýlik zada başga zatlara ulaşar. He, onna ýamanlyk edenler näme etsin? Nämesin näme? Elleri hapalanan wadyna derrew arasalamak bilen bolmaly. Arasalamaly, peýaklemeli. Düşündüm. Senim hapadan peklenýäňde. Allah temizlerem, temizlenenlerem söýýändir eteja.